kılgıl namazy. Adam ogly seniň ýüregiň dardyr. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Bu dünýä saýlanan bir gur hardyr. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Namazyny oku, göýe pir kimin. Aýlanyp dolanşyň algyr şiir kimin. Yalançynyň maly ötersil kimin. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Bu dünýäniň zowky iýmeder içme. Okul namazyň 5 wagtdan geçme. Her tamı bardyrar, hemden uçma. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy.